Hytaýda medisina okamak isleýäňizmi? Onda bu gün biz siz üçin Guanxi Medisina uniwersitetinde. Hany onda Guanxi Medisina uniwersitetiniň iň owadan kampusynda okamak isleýän bolsaňyz, ýör onda! Gitdik! Türkmenistanyň sanawynda bolan Guanxi Medisina uniwersitetinde 2026-2027-nji ýyl okuw ýyly üçin kabul edişler başlady. Guanxi Medisina uniwersitetinde siziň isleýän ähli hünärleriňiz bardyr. Stomatologiýa, klinikal medisina, farmasewtika we başga-da medisina degişli ähli ugurlarymyz bardyr. Guanxi Medisina uniwersitetiniň ýyllyk okuw tölegleri 5000 dollardan başlaýandyr. Sapaklar hytaýça we iňlisçe öwredilýändir. Guanxi Medisina uniwersitetinde klinikal medisina we stomatologiýa ugrundan hytaý uniwersitetleriniň arasynda saýlanýandyr. Uniwersitetiň plýus tarapy obşagasy, magazinleri, sport meýdançalary uniwersitetiň içinde bolmasydyr. Guanxi Medisina uniwersitetine ilkinji gelen bäş sany okuwçymyza, hyzmatlarymyza 5% skidka kömegi berler. Ana onda Guanxi Medisina uniwersitetinde okamak isleýäňizmi? Onda Education Merkezi kompaniýamyz bilen habarlaşyp bilersiňiz.